Xotengi men izlab berib ziyon tortdingmi ya? Dehşet bek ziyan tattıqçı lider. Muşu bek sodalarımız bek yaxşı olub ketdi. Ilgar, sübətli, xeridalını yüzümüz jalb qilib, burun 9 koy 9 moda mülazimet qilaverib, ateşe qilganda bek işligen. Hazır şunday yaxşı işlerimiz, dukanımı çoğaytib, bek yaxşı meňawatydy. Biraz siz tanışmagan bolsak, mavaqqa yana şu 9 koyluq 9 mo xeridani so'rab yura o'g'iymidik. Chiqilib şuna bu qatım ma ögengen türmü bek isilken haqiqatan. He, Biz men bir boldum. tezvatның 5'ini allamiki dep şu. Äň joň vakaletilikini elip, äň aldyda meňe ayallarymyzyň bir saglam, sübetlik ayal kılışık tırışımız. Hazır şu haqiqatan simi tür dep bek intilwatydy degende kelik netçe adam bilip bilmey azrak ýeňilik çykyryp koyduk desem bek hak pulga koýulyp mülazimet kıldygaly tehe bizde kesip ügengeldi tehe aşta bolup gitip bardy. Bir bizge vakaletçilikini bäsiňiz. Muş kolumuzdan kelişçe özümizge okşaş kesip taşlyny, anadan keyin özümizge okşaş muş aýalyny birge saglamlyk jähetden birge muşu güzel bahtly turmuş geçirişige bir asas sally dep şu. Şon sizge muşu iltijan kılıp çigen. Herkes ümidden ziyaret koymaymızmış. Biz gılan birin çoğun pezatnınkini yaxşı elip mağımız. Bu pezvatның bazary bek çoň baza. Men pezvat ýaxşy gördigan, men uruqdy qalırım beyçek. Şirinki yürüşlikimiz hakikaten peyziken şu sizni yaxşı gördigan görünmeler xeridalny jykyden biz şu mülazimetni yaxşı kılıp şu halkymız ayallarımız izçil kılıp kelýatgan şu mahbi orun pervişini biz bu şirinki yürüşlikimiz arkaly şu hatalyklaryny tüzüp texim bir yaxşı elip maňsak dep şu. Şu. Mesela bugün ders katnaşganlarning aýmys diýdi go. Biz neçe wagtdan ýagy mülazimet qypdyk depdik, biz mülazimet qypmapdyk. Biz bek çykyşna hata qypdyk. Şu arkaly nurgun adamlarga perwiş kılymyz dep, ýa-da özümüz bilgen bilmegen asasda nurgun hatalyklar bar eken dep. Şu. Şoňlaşgama bizning bu peşinni kılışymyz sebäpmi? Şu nurgulgan kütünüş ordunyň yüzün tökehewatgan, ýa-da kılıwatgan mülazimetiniň taýyny ýok, ajaýyp alaýdy köpdir ötüp bargan. Muşda adamlar bir rediýe beres. Şu xeridarnyň şu pulga laýyk razy kılış we önüm çykyryşyny biz asas kılıp meňawatymyz. Şoňa hem bu üçkinden ýagy bek ýaxşy ögendiňlar. Onuň bir ýylyň ýagy sildim özgüriş bek çoň. Bu hem şu gepni depdiňlar, men bek hoş oldum. Bundan keyin texim ýaxşy taraqqiy kılsaňlar ümit kılma. Onda olsam şu pezvatның bütün başarılylygyny rasalamyslar. Allah'ız. Bütün küçümüz bilen serişip, bütün küçümüz bilen mülazimet kılıp birinciden şirketning, ikinciden sizning, üçüncüden özümüzning yüzüni yoruq kılıp Biz hemkarlaşyk kançylyk boldy ýazy. 1 ýyldan sel açdy. 1 ýyldyň ýagy sizdiki özgüriş hazır ýeňi dukan köşdiňlar çoň aýtdy. Ýani kançylyk bir özgürişler boldy. Dukan köşdük, siz şu wagt siz görüşkendim digen, biz şu kanda onun üstüge biz ýeňi bolgandykken o texnik bolgan bilen näde işletişni, kanda kılışni bilmey. Şu 9 koy 9 moden 19 koydan xeridar joglap xeridarynki süptimi bir kadar tüwentde. Mana hazır sizge ägeşkendiň keyin da şu ýerde okupdyk, muşna texnikylny dawam öňünüp durýatymyz. Ana bolgandan keyin özümizge bolgan işençimiz açdy birinciden. İkinciden hakikaten şirketimizning mahsulatlarymy kaltys bolgaçka biz hiç kandak ýerden tentirmey, xeridarlarymyzyň süpeti hakikaten ýaxşy. Asasen xeridarlarymyznыңki tövünimi 1000 koydan başlansa ýokursam şu siz dep bergen boýunça 5000 koyga xeridan kokmay agydek boldyk. Ma pezvat bir naýogan bilen şäherdek lan bir ýa, togrymy ýa? O pezwatnyň istimal sewiýesimi bek ýokary, hem bek ilgar süpetlik edemlijek. Aşolar özüge köňül bilgenlikiden aş türlenip, kesiplen talap etdi, qaşqaýa çiçirip, aşda kıldırdyganly bar. Şoňa ügüniň genalan bek ýaxşy kılıp, aş meniň ýüzümni tökmey, bolsam şu hanım kızlarnınki muş bulup mahbi orun pervişinden aň jukry süpet kötürep, bu şirinki ýürüş mülazimet tür tehnikimizni çokumaş pezat bütün halkamysygy bir bildirip, şularny çokum bir tiýan kıldyryp çykanlarjymy? Makbul biz köýärlidirninki bütün pezat halkamysyň ümidine hergiz ýat goýmaýmyz. Bütün tirişçanlygymyz bilen haqiqi ihlasymyz bilen aqidimiz bilen mülazimet kılıp tırşymyz. Şuna kılıp berdiňizmi? Birey. Ejep ýaxşy oldy. Yes. Mana bizninki şu şirin keçe yürüşlik tür mülazimet ýeňi tehnikimizni ögütüp, mana pezvat naýysynyň hemkarlaşgyçylygyny meniň äň kaltys okuwçylarym mana şu goşmaklarga beripdi.
Onundan başqa bu işkeylem hazır bana əgişi otqıl 1 yıl olapdı. Muş 1 yıl mabeyinde özümü bəqqatlıq terişdi. Bizning türlük ögünüşlerimizden qanmay ögendi. Men degen boyunca qıldı. Şunun bilan hazır dükkanını çoğaytıb, özdeki özgürüşler ve iqtisadi qimmat yaratışda ravruz belgilik derecede özgergelik üçün to'liq ishonch bilan hozirmish yangi turimizning mo Pazvot naysang 5 olab manga deb kepti. Şu Pazvotdagi xonim qizlarniki bevosita mana bu ikki umoq hamkorlashuvchimni izlab, mush texnikalarni qildirib, o'zinglarniki mush jihatdagi masalalaringlarni hal qilishinglarni chin ko'nglimdan umid qildim. Do'konimizning o'rni Pazvot Noya Yeshil Qarag'ay taraf Nava Merik zalining yendigi Yeshil G'ar tug'utdan keyingi asl keltirish markazida sizlarni saqlaymiz.